بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين. وقال رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام: إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. رواه الطبراني. Alem jahanın eyesi olan Allah Tebarek ve Teala hemmenizin taat ve ibadetlerinizi, dergahına galiyen kolları, açılyan elleri, edilen duaları, tanılayan tesbihleri, takdisleri öz fazla kerem bilen hemmenizden kabul etsin. Huday Tebarek ve Teala dininize, dünyanıza bereket verip, bicelese mübarek bolup, aytyen eştiyallere Allah amel tevfikini nesip etsin. Hazreti Zahhak rahimahullah günne gice bolan wagtynda ağlayan bolmaly. Muňa aýdypdyrlar, sen näme dip ağlayan, günne gice şiniň ba. Onda ol buzurklar aýtýanmyşdyk, bir gün geçti menden. Gice yetdim. Şu giceň içinde inne emelle defa gitýä, aýa men şuňky eden emellem, okuyan namazlam, sanan tesbihatlam Hudaýyň ýanyna kabul boldymy ki, bolmadymy ki? Men şoňa ağlayan diýip günne gice bolanda şu amelim kabul boldymy ki diýip özi ağlayanmyşdyk. Hudaý Tebarek we Teala hemmeňiziň eden taat we ibadetlerinizi, sanayan tesbihlerinizi, her günnäki bolýan amelleri Allah hemmeňizden kabul etsin. Ey yaranlar Adam ogly, buz toprakdan bolmak haktır. Hazreti Mahtumul Eşan aýtdy. Asli hakdan olan adam, asli hakdan öňen adam, gumy garlyp galmak haktır. Kelamda bar iş beyandır, barça iş haka ayandır. Anan saňa imandır, ölmek hak, dirilmek haktır. Mahtumul asan ýoluň, ol gün neçik geçer halyň, bugün zorlap alan malyň erte gaýdyp bermek haktır. Bugün sen näme eden ameliň bolsa, sogapdan, telekeden, ýagşy amellerden, biderek amellerden kıyamet gün bolanda olar sen hemmesini Hudaýyň huzuruna baryp, ya etýän işiňi näme sen guýsaň içýäň, näme zat ekseň orýaň, näme zat etseň görýäň. Bir adam bir käse liwana suw guýýa, bal içmeýe, ýene suw içýä. Sen gawdan biderekden näme amel etseň, onu sen özüň içmeli, özüň görmeli. Aham şu dünýede sen näme etýän işiň bolsa, kıyamatda sen onu özüň görjek, öňden çykaryljak diýip Hazreti Mahtumul Eşan şeýle aýtdy. Kıyamat gün bolanda musulman dogalla, dünýede günah etýän adamla günah edip duqa bir adamma ýalňyşýa, günah etýär. Hemmemiz insan, hemmemiz ýalňyşýas. Resulullah aleyhisselam aýtdy, Adam ogly hemmesi hatakardyr. Adam ýalňyşyp günah etýär, bir näçeli we günah edip durallygyndan ýüregi narahat. Emma bir adamma günah etýär, günäni ýeňil tutýar, günädigini bilip durup gülýär. Şol adam kıyamatda oda garşyn barýaka ağlak içecek diýipdir. Emma bir adamma taat etýär, Hudaýyň ibadetinde bolýar, gynçylyklara galýar, süýji ukysyny kesýär, Hudaýa bendigini ýerine ýetirýär. Bu adam gynçylyga galýar, ýa gözünden ýaşy taatden sirim gözünden ýaş dökýär. Bu adam dünýede taatden sirim gynçylyga galdy-da, kıyamet gün bolanda bir de cennete garşyn barýaka gülük gitjek adam. Dünýede ağlady, dünýede gynçylyga galdy, cennete garşyn barýaka rahatlyk bilen gülük gitjek. Allah hemmemize inşallah şu rahatlyk bilen cennete garşyn gülük gitmek nesip etsin. Hudaý Tebarek ve Teala bir alemi jahana seyir etsek, nazar etsek musulman dogalla, Hudaý Taala
nagat bir muhkem halatda, daqiq halatda, bir dogry halatda, niku halatda hemme zady yaratşy nagat bir geň musulman dogolla. Asmany wezesek defämizdäki asman ve zeyyennaha lin-nazirin ya Hudaý Taala. Gözleýän adamlara zinet berdik. Gözleýän adam keyif etýär. Ya inna zeyyenna as-samaa'a ad-dunya bi zinatinil kawakib. Defedäki asman biz zinet berdik. Giýje gözleýäňde nagat ýyldyzly bilen awadan bolupdy. Gündüz gözleýäňde nagat rengi bilen awadan bolupdy musulman dogolla. Hudaý Taala biz şoňa zinet berdik diye. Asmanyň özi ýöne agaryp dursa, ya ýöne fakat garaň özi bolsa, nagat ýüreň gysyljak. Emma gündüz gözleýän o renk nagat gözüňe ýok ýa, nagat awadan halatda. Hudaý Taalaň edip yaratşy her zadyny gözläp görseň muhkem, daqiq, hiç bir aýyp ýok da musulman dogolla. Ya bağı miwalary gözleýän. Her bir miwany bağı gözläň Hudaý nagat geň yaradypdyr musulman dogolla. Hemin ba iýen miwalamyz rengini gözläňde gözüňe ýok ýa. Iýisgaňda iýisi burnuňa ýok ýa. Iýeňde tagam agzyňa ýok ýa. Şunu yaratýan kim? Bir Hudaý baki gudraty bilen nagat geň muhkem, daqiq, hiç bir eýbi goýmany bir geň halatda yaradypdy musulman dogolla. Bir Arabiň birinden bir düzde gezip ýöräniň birinden sorapdyrlar. Senna işiň düzde gezmek bir ulamaly bilen oturşaňak sen näzire Hudaý tanydyň? Senki işiň düzde gezip ýöň, sen näzire Hudaý tanydyň diýip mundan sonra ýerler. Ol adam aýdypdyr musulman dogolla. El-eser tedullu alel mesir. Sen diýen zadyň näme diýipdir? Bir eser bolsa, bir aýakjaý bolsa, ol mälim etýär ştadan bir geçik gidipdir. Düýäň aýakjaýyny görseň mälim düýe geçipdir. Goýun dawaryň aýakjaýyny görseň belli bir dawar geçipdir. Adamyň aýakjaýyny görseň belli bir adam ştadan geçipdir. Ýöne döremeýär kim o zatla diýipdir. Ohm bir asmalla, bir awadan halatda bolupdy, bir giň ýerle, ya ol mowç bolup duran, urup duran derýala, şular gözläňde hi bir şolar döretýän Hudaýa delalet etmeýärmiş, belli kim Hudaýyň baglygy diýipdir. Bir Amerikaý zişşenas ol musulman bolýar, musulman bolandan soňra aýtýar men musulman bolmamyň illeti bir balyk şol men şoň ýyzynda tahqiq edip şo bilen men musulman boldum. Onda näzir men musulman bolmaklygy? Okyanusyň içinde ýaşap ýören balyklar näçe mün kilometrden tohumrizi etjek bolanlaryna bir rutxana wesil bolýan ýere gelýärler, gyzgyn ýere gelýärler. O hem şöyle gelip tohumrizi edenden soňra bulan özleri hemmesi ölýär. Näçe wagt soňra bulan şol tohumyndan inni yankı çağalar dörýär, o başga balyklar, awunjak balyklar dörýär. Şula bir geň ýeriştaýy, şol näçe mün kilometr eneleriniň ýaşaýan ýerine şu çağaly hemmesi ýene şo tak gitýär. Ohm şo taýda ýaşap ýene gaýtadan bulada öz ömürler tamam bolmaly wagty gelende tohum rizi etmeli wagty bolanda ýene ştak gelýärler. Ştada bulada da tohum rizi edip jan berýärler. Ohm şular özlerinde bir bizire garizele bolmaly, mälim ýyzynda bir gudratly Hudaý bar. Ohm şoň üstü bilen men musulman boldum diýe musulman dogolla. Hudaý tebarek we taala hatta insanyň özünde bizim gurrunymyz indi mün üstünen gitjekkä Hudaý Taalaň her bir zadyny, mahlukatyny gözläp görsek bu ajazy ilmisi tökünmeýär, Hudaýyň gudraty tökünmeýär musulman dogolla. Hemin özümiz her günne 24 sagatyň içinde miýangin her insanyň nefes alýany dem alýas, daşaryk berýäs. 25.000 nefes sen şeýle alyp daşary çykartdyň sanam zaktam. Emma Hudaý Taala her günne şunu bizim wujudymyzda goýup sen rahat dem alyp daşary çykartdyň. Ya Allah etýär Qur'an-ı Kerimde insanyň hilgaty bar edy musulman dogolla. Ve laqad halaqnal insana min sulalatin min tin. Ýa başlamyzda okuýdyk Mahtumul İşandan. Esli hakdan önen adam guma garlyp galmak hakdyr. Hemmemiz bilýäs biziň eslimiz toprak gum diýäs. Eslimizin gum bolýanlygy bir ajazy ilmi musulman dogolla. Nagat bir geň zat.
Yerin emlahlarına, yerin mädellerinde, zakairlerine ahenma, misva, kalsiyumma, başka bir zatlı var. Şu zatlı biz insanın vücudunda da var. Bir adam aheni kem bolýar. Bir adam kalsiyum gerek bolýar. Bizim bedenimizdeki bazı zatlı hemin yerdeki bazı zatlı. Ola näzire bizim cismimizde geçipdir. Bizim vücudumuzda näzire garylýar. Bizim vücudumuzda näzire bolýar. Hudaý Taala aýtýar: "Wa laqad halaqnal insana min sulalatin min tin." Palçygın o saresinden, feraverdesinden, şondan öňýän zatdan biz insanı halk etdik diýär Hudaý Taala. Hemin yerdäki ba ahennir, mesir, kalsiyumdur, bu zatlaryň hemmesi bir bagyň üstü bilen, sebzijatyň üstü bilen, nebatatyň üstü bilen gögerýär. O çykýan zatlarda ýanky Hudaýyň yerdäki goýan aheni zady hemmesi miwelara, sebzilere, ýa heýwan ise lebeniýata bu zatlara siňýär. Ondan insanly istifade etýär. Biz iýýäs. Biz iýemizden soňra hezm bolýar, tesfiye bolýar. Tesfiye bolandan soňra şolaň hemmesi o saresi insanyň suwuna tebdil bolýar. Summa ja'alnahu fi qararin makin. O sariyaz ahen o yerin içindäki bazı zatlary enen rahiminde biz goýýas diýär Hudaý Taala. Yani insanyň içindäki bazı zatly aňyrsy asly hakdan önen adam hemmesi şol aňyrsy yerden bizim vücudumuzda bolýan zat Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde aýtýany musulman dogullu. Hudaý Taala insany yaratşy, asmanlary yaratşy, başga mahlukatlary yaratşy, bir ot, bağ, miwelary yaratşy keten gözüňe ýokýa, ýysi sen burnuňa ýokýa, tagam agzyňa ýokýa. Hudaý Taalaň tamamy gen mahlukatlarynyň hemmesi musulman dogullu. Allah aýtýar: "Ellezî ahsana kulle şeyin halaqah." Şol Hudaý, ol Hudaý ki her zady yaradanna muhkem, daqiq, bi-eyb yaratdy. Hiç bir yaratýan zadynda eybi ýok. Defedäki asmany özüňde näme eyb tap bolýar? Hudaýyň pes etýän işiniň biri musulman dogullu, yaratýan zadynda etýän işinde muhkem, daqiq durmaklyk. Rasulullah aleyhi afdalus salati vesselam aýtýar: "Innallaha yuhibbu iza amila ahadukum amalan ay yutqina." Allah gawwurya siziň biriňiz bir işi, bir ameli etse, her gaýsymyzyň bir işimiz bar, her gaýsymyzyň bir şoglumuz bar. Indi bir şahsy bolsun, ya şahsy bolmany daşarda ijtimaň arasynda bolsun, her gaýsymyzyň bir işimiz bar musulman dogullu. Peygamberimiz aleyhi afdalus salati vesselam aýtýar: "Elbetde Allah Taala gawwurya her gaýsyňyz bir ameli etse, şol etýän amelin muhkem etsin, daqiq etsin. Yani gaw halatda bitirsin. Her kim her näme amel etse, Hudaý tebarek we taala gawwurya muhabbeti siňe adam şon daqiq etmekligini musulman dogullu. Pesini ýanky aýtşymyz ýaly her birimiziň bir şoglumuz bar. Her gaýsymyzyň bir amelimiz bar. Şol edip ýören işini sen daqiq etmeklik, muhkem etmeklik Hudaýyň muhabbetini çekýän zat. Hudaý gawwurya dipdir Peygamberimiz aleyhi afdalus salati vesselam. Bir formula muvaffaqiyet we saadet dip bir jami şenasyň biri İslam ýurduny da aýlandym. İslam ýok mantagalarynda men aýlandym keşwerlere. Şu aýdylyp duran gurrunma ha, her kim etýän amelin muhkem etmeklik Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde bize aýdypdy. Rasulullah aleyhissalamyň mübarek sözünde ba, her kim näme işde bolsaňyz, edarada bol, ýöne bärde bazarda bol, öýüň işinde bol, her bir etýän işiňizi gaýym edin, muhkem etmeklik Allah gawwurya dip Rasulullah aleyhissalam tavsiye. Qur'anda Hudaý Taala misaly berýär ki Allah yaradanna muhkem etdi işin dip. Emma şu musulmanlaryň arasynda şu işin muhkem etmeklik, yani açık gurrun musulman dogullu, baştan savumalla bir işi. Baştan savumalla etýän işin näme bolsa şon muhkem, daqiq, gaw halatda bitirmeklik musulmanyň wezifesi. Emma şun jami-i İslamyda musulmanlaryň arasynda ya kemrenk ya kullun ýok tapdym. Emma garbileň muwaffaq bolmaklygy, ola öwe düşmekligi pişrefti, ola şun raýat etýärler, şun gaw tutansaňlar, ola öwde bolup durlar. Näçe jelese mundan önce geçti. Garbile, Urupaýyla İslamdan allyla näme pişrefleri bar bolsa İslamdan allyla, emma asly gaziýe ki dini İslam bolsun, onu rahat etdiler.
dinin almadılar. Emme pişreflerini ki dünyayı modernleşmat näme zat ewe düşüp duran bolsalar, ola hemin dini İslam'dan aldılar. Resulullah aleyhisselam'ın sözünden aldılar. Kur'an-ı Kerim'den aldılar musulman dogullar. Hatta Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aytdy, her bir amel etseňiz, Hudaý Taala gawwur ýaşon muhkem etmekliňizi, dagyk etmekliňizi diýýär. İmam Müslim'in rivayetinde Resulullah aleyhisselam aytdy, "Fe iza qataltum fe ahsinu al-qitla." Her wagt öldürseňiz, şu öldürýäniňiz zady gaw halatda, gaw suratda bolsun. Yani öldürýäniňiz näme? Hatta Kur'an-ı Kerim'de aytýar musulman dogullar, jeng wagtynda Hudaý Taala kafirler bilen jenge gireňizde, kafirler öldüreňizde fadribu fawqal a'naq. Ýöne boyunlaryny vurun diýmeye, boyunnyň defesini vurun ki şol dagyk bolsun, muhkem bolsun, kafir da bolsa ruhy ýeňil halatda çykdyn. Resulullah aleyhisselam aytdy, "Fe iza qataltum fe ahsinu al-qitla." Öldürýän zadyňyz bir zady öldürseňiz, gaw halatda öldüriň. Ştada bir agdalmaly gurrun musulman dogullar. Adama eziyet berýär diýip käde bir gişlik zatda sen gişlik tutmaly. Sen gawzada bolsa da, sogap kısmatdan bolsa ya günah kısmatdan bolsa men gişlik ay bu zatlar näme diýip gişlik tutmaly şeriatda musulman dogullar. Bir zenana şayet ozal eşden bolýaňyz, bir zenana bir pişik sebepli oda girdi Resulullah aleyhisselam. Näme diýip oda girdir? Ol pişigi katl edipdir, pişik ölüpdir. Men dakyk goýýa, çözmänler gidip heýwanyň özü bir zat ýesin, ya ewne de bir zat goýmandyr. Aş susuz ýanky pişik ölýär. Resulullah aleyhisselam aýtdy, şu denana şu pişigi şeýtirip öldürenseň, aş susuz dakyk goýansaň oda girdi. Oha men aglap gafan goýulýar, bir sıçan eziyet berýär diýip. Ya meselen şumat jeditrek zatly çesip goýulýar. Ammaryň bir guşesinde goýýan gafany ya bir çesip goýýan, ona bir sıçan ya şoňa meňde şeýwan baryp düşmeli, 2-3 gün geçýär, şaýat 10 gün geçýär, habaryň da ýok. Ol otada susuzlukdan ölýär, açlykdan ölýär. Kitapda aýtýaşyn musulman dogullar, sen goýýan hawasyň boljak ýa bolsa o zatlar goýmak dogry da. Fe iza qataltum fe ahsinu al-qitla. Öldürýän zadyň da bir dagyk halatda, niku halatda öldürmeli. Goýýan 15 gün soňra ammar açaňda o ýislenipdi. Bir şeriat söýmeýän zady. أما أن تترك هذا اللاسق يومين أو ثلاثة وتقع فيه الفأرة وتموت عطشا أو جوعا sen bir yankı kafan yal, çesp yal bir zat goýýan, 3 gün soňra, 5 gün soňra, 15 gün soňra baryp açýan, ýislenip ölüp galypdyr o heýwan. Fe innehu yukhsha aleyke en tedhulan nar bizalik. Ey adam, sana gorkulýar, şu sebepli oda girama diýe kitapda. Sen öldürýän, onu gaw halatda öldürmeli. Goýýan näçe gün soňra açlykdan, susuzlukdan ölse şeriat şynnaty gaýtarýar da. Sen işin dagyk bolmady. Katlyň dagyk ahsan formada bolmady. Ya ve iza zabahtum fa ahsinu az-zibha. Damak salýanmy? Malyň damagyny salaňda gaw halatda, dagyk halatda, niku halatda damagyny sal. Damak salýan adamlar. Resulullah aleyhisselam bir adam görüpdir, maly yatyrypdyr, ondan soňra ewine pysagyn salyp duran bolmaly. Onu sen 2 gezek öldürjek bolýanmy diýipdir. Sen ewinçe pysagyny keskirläp tizläňde bolmaýatdymy? Näme onu 2 gezek öldürýän diýipdir. Hatta damak salaňda gaw halatda damak salmaly musulman dogullar. Indi bu bir ajazy ilmisi var. Damak salmaň üstünde. İslami damak salmaklyk musulman dogullar. Damak salnanda ýanky Resulullah aleyhisselamyň aýtýany gaw halatda damak salmaly. Gaw halat näme? Pyçaň ewinçe keskir bolsun diýär Resulullah aleyhisselam. Sen pyçaň keskir bolanda bir saniýeň içinde malyň damagy çalynýar. Damagy çalynan wagtynda magzynyňky malyň tamamy ganly hemmet etek akýar. Oham ol fagrahun, yani ol magzynyňky ganlyň hemmet etek gaçýar, oham mal kendirdi ihsas etmeýär. Oham magza gany berýän galp bada malyň ýüregi.
tamam azayı bedene destur veriye, hemme yerdeki kanla mağza yetişin, on kanı kim olupdu deyip tamamı bedenneki kanlan hemmetin defa karşıyın pompaj etiye. Om der netice o da boyun kesilenden hemme kan hem defeden hem etekten çıkıyor. Om hiç bir lehte bolmana, malın içinde don kan kalmana, etin keyfiyetini kaçırmana, ya içine bakteriyle uyuşmekliğine mane bolya, son içine donmana kani kalmaya. Bila fasılı çıkıyor. Om İslam'ın buyuruyani şey. Emme o malı seni önce bir şok berip, ya onu bir defip, ya o haletli bolsa mal otada yankı haletin ellenmeriye. Onun içindeki tenzim hormonlar behemiye, onun içinde lahta kanlı döremekliğine, onun etinin keyfiyetinin kaçmaklığına ve der netice yankı mal şeyli halette zezir verilakadanı ölmekliğe sebep boluyor. Ama Resulullah Aleyhisselam bıçağınız keskir olsun diyen damak çalanda şu halet bilen seri kanlı çıksın, lahta bolmasın, malla ohum yankı mağzinden kan bolmasa, ol hiç derdi zadi yengil bolýar diýip Resulullah Aleyhisselam şondan soň ve iza zabahtum fa ahsinu az-zibha, damak çalsaňyz da gaw halatda damak çalyň diýär. Fransada, Almanda şu yankı damak çalma moratda İslami ýurtlaryň etleri mandegari kän molýa, keyfiyet kän molýa, şoň üstüne tahqiq etýärler, ahirde şu netije ýetýärler ki damak çalmaklyk İslami formasynda damak çalynanda şol keyfiyetli şondan bolýar diýäkadany, ola da täýid etýän zatlary damak çalynanda İslami halatda yankı kesilýän pyçaň keskir bolsa mal rahat jan berýär we behtaşdy halatdan şonna badiýakadan ola da şona aýtýar musulman dogully. Az destu zabane keberayet kez uhde-i şükreş bedarayet. Hazreti Sadi aleyhirrahme aýtýar. Dinnan hedef Allah bolsa da mowzu insanyň özü musulman dogully. Dinnan hedef Allah. Sen Hudaýyň buyruklarını yerine ýetirýän, emma näme etseň, hatta mal da maksalmaklykda da biziň öz bäfidimiz barmyşdyk. O mal biz ýemizde eti lezzet bagş bolýar, etiniň mandygarysy gaw bolýar, eti arasa bolýar, içinde virus bakteriýalar üýşmeýär. Dinnan hedef Hudaý bolsa da mowzuu bäfidi insanyň özümişdik musulman dogully. Pes ýang başlamyzda da aýtdyk, şumat ortasynda da aýtdyk musulman dogully. Diniň tawsirýän zatlary kiçik bolsa da şonu adam tutmaly. Bir wagt bir adam piyada bir yoldan barýar. Oham bi Resulullah Aleyhisselam'ın mübarek sözü, İmam Müslim'in rivayeti musulman dogully. Beynema raculun yemşi bi tariq vecede gusne şevkin ala tariq feakharahu feşekerallahu leh feghafara leh. Yürüp barýan ýerinde bir tikeniň şahasyny görüpdir, ýollady. Şu näme diýmendir, bir tafawut bolmandyr. Şonu ýoldan aýrypdyr, hiç kime eziýet bolmasyn diýip görmäne bir kişi zat da Hudaý Taala şo edeni işi sebepli şol adama cennet berdi. Cenneti şol fakat ýoldan aýyran bir tikeniň şahasy, şondan soň Allah ony günahyny bagyşlap cennet berdi diýär Resulullah aleyhi afdalus salati vesselam. Ulamalar aýtýar, bir maly damak salanna işin dagykleýän adam, işin muhkemleýän adam Resulullah Aleyhisselam hiç kimin bir zihnine gelmeyen misali aýdypdyr. Bir de Resulullah Aleyhisselam'ın vakan akli dirayeti bir giň Hudaý tarapdan bir vakan wahy bolýarlygyny belletýär misal bilen Resulullah Aleyhisselam diýär. Maly rahimli bolup dagyk işin bitirýän adam öz zindigisinde ýaşap ýöke başga işlerinde hökmen işine dagyk bolar ol adam. Şondan soň Resulullah Aleyhisselam şu misal tutýar diýär. Özümizni pes Resulullah Aleyhisselam'ın mübarek sözü innallaha yuhibbu iza amila ahadukum amalan ay yutqina. Allah gawwurya haýsy biriňiz näme iş işleýän bolsaňyz şu işinde dagyk durup muhkemkari etmekligini Hudaý gawwurya. Hazreti Amr ibn Jamuh radıyallahu anh mübarek sahabalan biri. Min bir ozru barmışdyk. Ayağynda yürüyüşinde bir salim yürüyip bilmeýänmişdik. Yürüýän bolmaly, ýöne ayağynda bir mazuriyet barmışdyk. Ol radıyallahu anh'ın ayaklarında. Şo wagtda Uhud jeňi bolýar musulman dogully. Bu adam 4 tane ogly
Jenge garşyn teýýarlanyp jenge gitdiýär. Hazreti Emr ibn Jamuh radıyallahu anh oğullarının ýyzyna düşüp bir de menne jenge gitjek diýip barýar. Bulan imanny we daýawlugyny we Hazreti Mahtumul İşan näme diýär? Öýünde laf urur her kim batyr savaşda bellidir. Öýde her kim laf urýar, öýde her kim daýaw bolýar. Emma amele gedek galanny kökezmeli. Ve Hazreti Emr oğullarının ýyzyna düşüp cennet size gerek bolsa maňa da gerek diýip gidipdir. Dünyede men jenge garşyn akitmejek ayaklam doğru sizinki ýaly salim diýipdir. Ýöne dünyede men cennete dünyede meni jenge garşyn akitjek ayak bolmasa kıyamatda da men beheşte garşyn cennete garşyn ayak bolmar we men akitmäne diýipdir. Oham oğullarının ýyzyna düş akydany jenge garşyn gitýär. Ewunden başga sahabalar çykýar. Ay sen gitmesen Resulullah aleyhisselam akidip ýörmer. Sen bu ozurunma. Sen häzir öz ýürüýüşiňde sen öz ozurunma. Sen ýyzyňa öwürlip, men narahat bolup öwürlik gelýär öýüne. Öýüne gelen wagtynda zenanata aýdypdyr, men narahat bolup duranyny görüpdir, jenge gitip bilmeýäni gynananyny görüpdir. Gaw zenanasy barmyşdyk. O muňa umyt berjek bolup, men jengden alqaljak ýa bolup, muňa aýdypdyr, näme gorkup öwürliň ýyzyňa diýipdir. O pahyr ýogsama sahabalyň kef bilen narahat bolup öwürlidi. Zenanatsa men aýtýa on jenge heweslendirjek bolupdyr da. Näme jengden gorkup öwürliň ýyzyňa. Hazreti Emr aýdypdyr, men eşdaqydan gaharlanyp jengden gorkamak diýipdir. Maňa ýönewimden çykakydan şu aýdan kepler sebepli men öwürlim diýipdir. Sen dogry aýtýaň diýipdir. Maňa şeýle güman ediljek diýipdir. Men Hudaý ýolyna gitjek diýakydan kıbla wakyp şu taýda bir doga edipdir. Allahumma la taruddani ila ahli. Hudaýa men jenge garşyn çykçyk, şuma şykaftan urap barýan diýip kılıjyny alypdyr. Hudaýa men şu barýanyny men içerime ählime öwürlik gelmeýin diýipdir. Kıbla wakyp doga edipdir. Ey musulman dogalla. Bulan ihlasını özden Hudaýa menin öýden çykýan diýipdir. Men şu barşym bilen indi men içerime öwürlik gelmeýin diýip kıbla wakyp doga edipdir. Öýünden çykakydan barýar Resulullah aleyhisselamyň ýanyna. Resulullah aleyhisselam aýtdy, Hudaý sen ozrun kabul etdi, sen jengde işiň ýok, sen jenge gidip ýörme diýe. Ya Resulullah, oğlullama cennet gerek bolsa maňa da cennet gerek diýe. Meni sen beýtme, meni sen jengden alyp galma, men beter narahat bolýan diýe. Resulullah aleyhisselam ijada berýär. Sen de jenge gida. Hazreti Ebu Talha radıyallahu anh aýtdy, ýanka Hazreti Emri gördüm. Dogry aýaklary bilen adymyn artyp başarmasa da, ýürüp başarmasa da, bir şowuk bilen, bir iştiyak bilen märekäň ortasyna girip bir uruşup ýötdi. Ýyzyna bir ogly batdy, dädesiniň arkasyndan himayet edip, ogly dädesiniň hawasyny saklap, iki bolup jeňiň arasynda bir şowuk iştiyak bilen uruşdylar. Soňra ikisi şehit düşüpdir bulan. Şehit düşýärle jeň tamam bolýar. Şehitler ýygyna ýaly her kim öz şehidiniň ýyzyndan barýar. Ýanka Hazreti Emr'in zenanasy Hazreti Emr'in cenazasyny alýa düýäk mindirýär. Düýäk mindirip Medine garşy nura gaýtjak bolýar, Medinede jaýlajak bolup. Düýe öwünçä galmaýar. Ondan soňra da Medine garşy uramandyr. Omun şeýle çekýärle, ipper ýärle ýok gidenak. Ohoda garşyny agdarallarynda diýen beýlek bakdarallaryna ohoda garşyn gitýän bolmaly. Bir Resulullah aleyhisselama habar barýar. Resulullah aleyhisselam aýtdyr, düýäk şeýle emredildi, düýäk şeýle destur berildi. Düýe Medine gidip ýörmer. Näme diýip? Ol emriň dogasy kabul boldy. Allahumma la taruddani ila ahli. Qibla wakyp doga etdi, Hudaýa meni ählime, içerime meni öwürme diýdi. On dogasy kabul boldy. Bir Medine gitmeli, şo taýda jeň ýerde şo taýda jaýlanýar. Musulman dogalla. Ayagym salim diýip işini rahat sosti getirip başarýar. Ay menki ozurma diýip başarýar. İşini muhkemkari yetmän başarýar. Emma on wezden nagat dagyqtu, nagat ihlasy we Hudaý bilen arasy dogry. Biz ders almaly musulman dogalla. Näme etsek, ýani sen Hudaýa bende bolýan halatynda, Hudaý bilen irtibatyňda muhkem bolsun, dagyq bolsun.
namaz okuýanda, bazara gireňde, mamulaňda, her halatda Hudaý bilen işiň dogur bolsun, niku bolsun. Namaz okuyan jaýylja ýerine ýetirden oky. Ya başga işlerde bolýan, idaraňda bolýan, bir musulmanyň işi düşüp barýa, ýerine ýetir hytmatyny. Ýerine ýetir etýän işiňi. Hudaý Taala'ň gawurýany işiňde her işte bolatyn ýerine ýetirmeklik. Hatta sen bir ýerine karger bolup barýan, ýerine ýetir, işin bitir, ýerine ýetir daýt. Ya sen şahs işletmäni diýip bir adam getirýän, sen Rasulullah aleyhisselam aýtdy, deri guri maqam krein ber, öz ajryn ber, sen ýerine ýetir. O bende Huda näçe wagtlap sen elinde işläpdir, ýygyňda ýaýnap ýö. On beýtmelle, sen ýerine ýetir. Her kim näme iş tutunsa, şonu ýerine ýetirmeklik Hudaý we Rasulullah aleyhisselamyň gawurýan zatlarynyň biri. Ya ähd berýän. Musulman adam ähdine wafadar bolmaly. Söz berýän, sözüňe dagyk durmaly. Bir musulman ulamalaryň biri ola aýtdy, bir konferans boldy, oňa biz oturuşyga däwet edildi. Oň içinde kafir da va, imany va adam da va, imany ýok adamlar da batdy. Men bir 10 näge giza galyp baramda bir imany ýok, şol ýankyga däwet bolan, oturuşyga däwet bolan maňa aýtdy, sen musulman näme? Rengim öşdi, men hawa musulman. Sen namaz okuýmaýanmy? Namaz okuýan. Sen arada tutmaýanmy? Arada da tutýan. Musulmançylygyň badämi? Hawa o zatlar etýän bolsaň näme diýip ähdiňde sen wagtyňa, zamanyňa dagyk durmaýan. Musulman adam ähdine berýän sözüne wafadar bolmaly, musulman da bolmaly. Bir söz berdiň, sözüň muhkem bolsun, dagyk bolsun, wagtynda bolsun. Ya ogulgyz Hudaý Taala amanat etip berýär. Ogulgyzyň terbiýeti dagyk bolmaly, musulman da bolmaly. Zinana bir benden gyzy, sen elinde amanat. Onu sen nikah ýan alýan, oňa wezifäň dagyk bolsun, musulman da bolmaly. Ogulgyzy terbiýet bermek, elhamdülillah hemme kişiň ogulgyzyň gaýyk etýä, islami halatda bir mu'min bolup, çe gyz bolsun, çe erkek bolan bolsun, bir imanyň içinde ýaşamaklygy gaýyk edilýär. Terbiýetine dagyk ähemmiýet bermeklik, ulamalar aýtýar, sen öz ogluňa gyzyňa Qur'any öwret, Qur'an sen ogulgyzyňa hemme zady öwreder. Elhamdülillah her zada wagt goýýar. Şumatda gijele uzak musulman da bolsa, sen çağaň ba, ogluň ba bolsa, Qur'an öwredilýän ýerleken, sen oglunyň terbiýeti, Qur'any Kerimi de sen wagt goýdur oňa. Qur'any Kerimi öwretsen, Qur'any Kerim oňa her zada öwretýär. Ýatsylardan soňra mekit. Her zada wagt goýýar, degme oglunyň hafizy Qur'an bolsun. Degme oglunyň gary ýere giden wagtynda Allah'ın atlary bilen atlanyp ýüregine mohr wurakadan gary ýerine tegine Allah'ın atlary bilen kelamlary bilen gitsin, musulman da golla. Senin terbiýetini, senin edebini ýerine ýetir, muhkem bol, dagyk bol, innemen gezme, musulman da golla. Ya zinany moratda wa ashiruhunna bil ma'ruf diýe Hudaý Taala. Zinanylaryňyz bilen ýaşaňyzda gawlyk bilen berhord edip gawlyk bilen ýaşaýşyň diýe. Zinanyň tabiaty diýe şu aýaň tefsirinde, zinanyň tabiaty şaýat eýem gaharyň getirýänler, ya özü gahary gelýänler. O ham Hudaý Taala aşiruhunna bil ma'ruf, erkeklere aýtdy, olar bilen gawlyk bilen ýaşaň diýip. Sen gözeşli bol kän ýerde. Sen kän ýerde gözeşli bol, geçýärli bol. Ol gawlyk etse, menne gawlyk etýännimek, biseň merdanigiňden de şu aýaň tefsirinde aýtdy, zinanyňdan bidereklik görseň, sen gözeşli edip gawlyk bilen berhord etseň, sen şonna çyn imanly, sen şonna çyn bir merdanegin kökedýän adam. O gawlygy, ýagşylyk her kişiniň işi. Emma ýamanlygy, ýagşylyk her kişiniň işi. Zinanyňdan bir bedahlagyny görseň, bedhulugyny görseň, şu halatda sen oňa gawlyk bilen berhord etdiýär ulamalar. Bir ulamalyň biri kitap okuyup duran bir wagtda, amma gapdalyna zinanasy gelip kepleýän bolmaly, maňa bedahlagy bilen öwrleýän bolmaly, adamsyna bir zatlar diýän bolmaly, maňa kellesine agyryp duranda. Bir de elinäki kitaby goýmanlardan oň diýän zatlaryna ähemmiýet de goýman, kitaby okuyup duran bolmaly.
Om kitap okuyupdu zinany sesini güýjürgetýän bolmaly. Muň başyna gıýgyrýän bolmaly. Om böyle içinden okuyup duran wagtynda ay göňde güfürdiýä da diýip. Göň güfürdiýände öwle geçip bolmaýa diýip kitabynyň edamasyny okuyup barýar. Om zinanasy gahary gelipdir. Bir şeýle gıýgyrýa o işi ýok kitaby bilen bolupdy. Ýanyna bir gap suw duran bolmaly alaqadan muň üstüne goýupdyr. Bulardan mınna da jaýyl duraqadan ay mämulen göň güfürdiýänden soňra ýyzyndan ýagyn negelä diýip şo jaýyllyk bilen gawlyk bilen ýaşaýanmışdykly musulman dogulla. Hudaý Taala aýtýan şu wa aşiruhunna bil ma'ruf. Zinanylar bilen gawlyk bilen ýaşaň. Ýani sen ondan bedahlagyny görseň, sen bir aqd etýän, nikah gıýýän, araňyzda bir peýman baglaýan, sen şo peýmana muhkem bol, dagyk bol. Bir sahabalyň biri barmyşdyk. Oň adyna Zahir diýe. Bir badiýe neşinmişdik, ýani çöl ýerde ýaşaýar. Ahyrky gurun inşallah şu bilen gurun tamam ederiz. Bir Hazreti Zahir radıyallahu anh çarwa ýerde ýaşaýar. Rasulullah aleyhisselame obadan gelen wagtynda hediýeleri getirýärmişdik. Oňa Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ve kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuhibbu. Peygamberimiz men gawwar ýermişdik. Ve kana rajulan damiman. Bir Hazreti Zahir bir çehresi bir hoş adammışdyk. Bir çehresi bir gatyrak adammışdyk. Oňa bir ganimet adamly bilen bir holguhu iýmeýärmişdik. Emma Rasulullah aleyhisselam meni gawwar ýer. Bir gün fa'atahu an-nabiy sallallahu aleyhi ve sellem yawman ve huwa yabi'u mata'ah. Obadan gelip şäheriň içinde bazarda zat satypdyka. Rasulullah aleyhisselam ýyzyndan baraqadan meni gysypdyr, gujaklapdyr ýyzyndan. Ve huwa la yubsiru. O da görenak ýyzyndan öýdü gujaklanan adamy görmäni faqala men hada arsilni. Ey kim bolýan sen göwermeni diýip ýanky çyrpynmany urunmany odurypdyr. Feltefete fe'arafa an-nabiy sallallahu aleyhi ve sellem. Şeýle bir gözüniň gıýagy bilen gözläpdir, görse ýyzyndäki mübarek Rasulullah aleyhi afdalus salatu vesselam. Oham bir Rasulullah'dygyny bilen wagtynda indi göwermen diýme dursun öz arkasyny mübarek Rasulullah aleyhisselamyň gursaklaryna süýkäp başlapdyr. Tewerlik Rasulullah aleyhisselamyň ennamyny degirip başlapdyr. Oham Rasulullah aleyhisselam aýdypdyr: "Men yeşteri hadal abda." Gıýgyryp şo bazaryň içinde gysyp duran halatda "Şu men gulum" diýipdir, "Şu men berdäm" diýipdir. Şunu kim aljagay diýakadan Rasulullah aleyhisselam gıýgyrýar. Faqala ar-rajul ya Rasulullah, "Izen wallahi tajiduni kasida." Ya Rasulullah, men awr şyjra adam diýipdir. Men bazarym kesat gul diýipdir. Meni hiç kim alyp ýörmer ya Rasulullah diýipdir Hazreti Zahir radıyallahu anh. Faqala an-nabiy sallallahu aleyhi ve sellem, "Lakin indallahi lasta bikasid. Ente indallahi gal." Sen Hudaýyň ýanyna sen bazaryň kesatda ey Zahir diýipdir. Sen Hudaýyň ýanyna gıymatly gul diýipdir. Näme diýip gıymatly gul bolýar? Hazreti Zahir şu din moratda näme tawşyrgyla ba bolsa, hatta şu gezip ýören mamlasynda bazarynda işini beter dagyk durýan adammışdyk. Ama başlamyzda aýtdyk Rasulullah aleyhisselam aýtdy, her kim näme iş etýän bolsa Allah şonu gawwar ýer. Hazreti Zahir etýän işinde dagykmışdyk. Berde adamlaryň arasynda gıymaty ýok bolsa da Hudaýyň ýanyna derejeň olakon sen ey Zahir diýipdir Rasulullah aleyhisselam. Näme diýip? İşinde muhkem kari dagygy bar. Hudaý tebarek we taala hemmemize alyp barýan işlemizde, edip ýören emellerimizde işimize dagyk durmaklyk, muhkem durmaklyk, owlatlarymyzyň terbiýetinde bolsun, eserimiz hanawadamyz bilen ýaşaýyşymyzda bolsun. Ya Hudaý bilen aramyzdaki etýän ibadetimizde, bendegilerimizde yerine ýetirip ibadet etmeklik Hudaý tebarek we taala hemmemize nesip etsin inşallah. Mahtum ol aydar bu dünýä fani, fanini goý ahiret diýip ber jany. Umruň merip satyn alma dünýäni, bu noksanyň düýbi görnüp durupdyr diýip Hazreti Mahtum Nişan. Hudaý tebarek we taala aýdylan eşdilen gurrunlara amel tawfygyny bersin inşallah. Hudaý tebarek we taala hemmeňize bereketli halal kesb nesip etsin. Allah bizleri günäge düşmeklikden hemmemizi, elimizi, ayağımızı, gözümüzi, dilimizi tutmaklyk Allah hemmemize nesip etsin.
Hudaý Taala hemmemiz söýen bendelerinden etsin. Allah'ın dergahynda haýsy bende makbul dergah bolsa, Hudaý oň muhabbetin biziň ýüregimize goýup bizlere dost etsin. Hudaý tebarek we taala öýlerimizden ewliýalar çykarsyn inşallah. Ewlatlaryňyz salihlerden bolup ewlady bolmaýanlara Hudaý tebarek we taala dinine hyzmat etjek ewlatlary möjdelesin. Allah ümmeti Muhammedin agzybirlikden aýyrmasyn inşallah. Şu mahalla kan aýdylýa ýagyn ýaganak diýakdany. Gadim Allah ruhun şad etsin, jaý cennet bolsun. Tala ýakyn tagsyr. Hemişe musallada ýagyn niyilip doga ediljek bolanda cemaatly günämiz köfelenteň ýagyn ýagmaýa diýetdi. Omşa oturan cemaatlara ruhu şad bolsun, jaý cennet bolsun tagsyryň. Şu cemaatlara oturan yerlerinde neferi bir näçdäne estağfirullah tanaýlyň diýip şo taada doga edilýärdi, ýyzyndan rahmetli ýagylla gelýärdi. İnşallah şo tagsyryň mübarek ýoluny hemmemiz tutup, oturan yerimize neferi bir 70 däne estağfirullah tanap, Allah'dan diläýliň rahmetli ýagylla inşallah üstümize ýagsyn. Bir elhem 3 kul huvallah ve 70 däne neferi estağfirullahny sana berin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.